telefonumuz herhalde işte bir aya aynı. Assalamu alaikum. Agaylar oğlanlar ertir täzaydım çykka. Garaşýan bolsa like bas we tesvirde kommentariýa ýaz. Sag bolun. Adamın ykbalyna ezeden başga ejen orun tutup biljek adam barmy ýa bolmalymy? Ana şu wagty gelinedin ýani enäni gördüm men. Şol enäniň alýan gelinligine oglundan hem beter gowançylyk edýänini gördüm. Hatta alýan gyýdynyň ejesine de nähili söýgü bilen edýänini gördüm. Şuňaly gaýneneler ejen orunu tutup biler diýip pikir edýär. Toýa näme sowgat getirdiňiz? Toýa en gymmat sowgat getirdik. Aýrym sowgat getirdik. Bulala Kulmuradowa ýerine getirdi. Wefa taryf sadyp nöretdi. Sözleri menki hoşgal mehriban öýüm toýlanýa bugün toýum. Hakyky durmuşdan ýekeje masal. Ejen ýerini tutup bilen bir insan hakda. Men enemiň 7 çağa dünýäge indiren. Şolaryň 3'üsi gyz, 4'üsi oglan we enem çağalar dünýäge indirilen soň dogumdan soňky depressiýa me beledel garan psihik näsaglyk başlaýar enemde we çağalary kiçijik wagtynda enemiň eltisi bar ýekeje biz hemişe aman ölgeneje diýerdik enemiň hemme çağalarym aman ölgeneje diýip ýürlenýärdi. Näme diýjek bolan şol aman ölgeneje enemiň hemme çağasy üçin ejeň ornuny tutmagy başarypdyr. Nähili? Men çağalygymdan kakamyň aýallygyny we hatda kakamyň özüne de şol amanul gelneje bolan söýgüni görýärdim. Edil ejelerini söýüşleri ýaly bu wada dünýeden gaýtdy jaý cennet bolsun. Edil ejelerini edid görüşleri ýaly kakam we kakamyň hemme doganlary amanul gelnejeni şeýle edid görýärdiler. Sebäbi şol eltisi syrkaw bolan döwründe çağalarym kiçijik wagtynda diňe süýdemdirmendir. Başga hemme tarapdan ene mährini bermegi başarypdyr. Şoň üçinem men özümni 40 ýaşap barýan we çağalygymdan gören hakykatym şu. Ejeň orny tutup biljek adam bar eken diýip haýran galym. Sebäbi bütün ömrüne enemiň çağalar üçin iki ejesi bar ýaly. Enemiň özünem we enemden kiçi eltisinem şeýle edid görýärdiler. Häzirem ikisem dünýede ýok. Ýöne kakam we kakamyň doganlary şolaryň ikisinem edid görýär. We şu taýda ejeň ýerine adam tutup bilmez diýen kommentariýa hakyky durmuşdan bilýän zadymy aýdyp paýlaşasym geldi.